Türkmenistanda düýün 5-nji sentýarda çağlaryň arasynda geçirilen aýdym saz bäýatleşiginiň jemleri jemlenip, ýeňijilere baýraklar, gymmat bahaly sowgatlar gowşuruldy. Çağlaryň ýerine ýetiren aýdymlaryna esasan olaryň bagtly çağaly we bedew wady bilen öňe barýanlygy aýdylýan ýurdy Türkmenistan wasp edildi. Ma'lum bolşýar Türkmenistanyň garaşsyzlygyň başga ýyllaryndan bäri Türkmenistanyň prezidentiniň 6 nasır bäýatleşigi diýen at bilen her ýyl bäýatleşik eglan edilýär. Bu bäýatleşik 3 bölege bölünýär we onuň birinjisi ýanglandy ýarym diýilip atlandyrylýar. Onu kämillik ýaşyna ýetenler, uly ýaşly aýdymçylar, tansçylar çykyş edýärler. Bäýatleşigiň ikinji bölegi garaşsyzlygyň merjen däneleri diýilip atlandyrylýar we onu ortasy 1-6-njy klas aralygyndaky mektep okuwçylar çykyş edýärler. Döwlet ýetirliginde türkmen medeniýeti bu bäýatleşikleri çeper döredjilik üçin döredilýän ajaýyp mümkinçilik hökmüne häsiýetlendirýär. Emma yerli synçylaryň käbiri bu çäret çeper döredjiligi jylawlamak, ony dolanyrjy partiýanyň syýasy maksatlaryna gulluk etdirmek synanyşy hökmüne heredýär. Bellemeli yer şeýle döredjilik bäýatleşikler dünýäniň köp ýurtlaryna geçirilýär. Emma Türkmenistanly synçylaryň köpüsi dünýäniň beýleki ýurtlaryna geçirilýän bäýatleşikler bilen Türkmenistanda geçirilýän bäýatleşikleriň arasynda uly tapawudyň bardygyny aýdýarlar. Aşgabatly ýaz Amanmurat Bugaýewiň pikirine görä beýleki ýurtlarda geçirilýän bäýatleşikler ýygyderli we köplenç çağalaryň dekinleriniň açylmagyny, olaryň hasy höwetlendirilmegine itergi berýär. Ýöne bu Türkmenistanyň beýle däl. Böyle bizde bolin her näse kynanyrjam bolsa, zehiniň açylmagyna dälle, zehiniň bir galypy gaplanmagyna tarap edilýär. Bulan hemmesi çağa zehiniň öňüne basylan böwet bolup, ähli çağanyň mümkinçilikleri bir galypy bolýany. Bu pikiri azatlyk bilen anonim şertde gurulaşan beýlek synçylar hem tasdikleýär. Çağalaryň edýän çykyşlaryndan diňe bir zady. Olaryň ählisiniň häzirki ýöredilýän döwlet syýasatynyň gollawçysyny görse bolýar. Ýogsa olaryň içinde öz aýdýan sözleriniň hakyky manysyny düşünüp bilmejek ýaşdaky çağalar hem bar. Bu hem gülkünç hem gynançly diýip adynyň aýdylmalygyny soran 55 ýaşly ýerli synçy Azatlyk radiosyna aýtdy. Bu pikiri Amanmurat Bugaýew hem golýapýar. Şeýle dol çağalaryň şol ýat tutdurulan syýasy deklarasiýalar esasynda eden çykyşlaryna hem adalatly baha berilmeýäni, ýagny olaryň ýeňiji diýilip eglan edilmegine sesiniň ýa-da aýdym aýdyşynyň kän bol rol oýnamaýanlygyny aýdýar. Munyň sebäbi ýazgynyň tasdiklamagyna görä bäýatleşigi gurnoýjylaryň her ýyly hökman suratda her vilayatdan bir we paýtagtdan bir jem 6 ýeňiji saýlamaklary bilen bagly. Bu ýagdaý başga vilayatlardan sesi has gowy bolan, has gowy aýdym aýdan çağanyňda hakykatda saýlanyp duranlygyna garamazdan baýraksyz galmagyna sebäp bolýar. Çağlaryň arasynda geçirilýän aýdym saz bäýatleşigini ýeňiji bolanlara Türkmenistanyň önürlerini aýdylýan notebooklar sowgat berilýär. Emma yerli molumlar bu notebooklaryň hakyky notebook däligini, elektron oýunjokdygyny we derrew sanyndan çykýanlygyny aýdýarlar. Hukuk goraýjylar türkmen häkimiýetlerini çağalar syýasy çärelere çekmekde. Olar öz syýasy maksatlary we bähwitler üçin bir kanun ulanmakda tankyd edýärler.